11-12 awgustda Türkmenistanyň Awaza milli syýasatçylyk dolugyny geçirilýän 1-nji Hazar ykdysady forumy öz işine başlady. 12 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow forumda söz sözledi. Prezidentiň çykyşyny Türkmenistanyň döwlet telekanallary göni ýaýlymyna alyp görkezdi. Türkmen prezidenti 20 minuta goloý dowam eden çykyşyny rus dilinde ýerine ýetirdi. Forumda gatnaşan daşary ýurtly bir jurnalist 12 awgustda Azadlyk radiosyna beren maglumatyny Türkmenistanyň prezidentiniň forumda söz sözlen wagtyna ähli jurnalistlaryň telefonlarynyň ýygnalyp alynanyny we bir guta saldyrylanyny aýtdy. Şeýle-de ol çykyşyň dowamyny prezidentiň ýüzüniň solak görünendigini sözüne goşdy. Soňky günlerde prezidentiň saglyk ýagdaýy barada çykan täsirlenmedik maglumatlaryň fonuna Türkmenistana gyzyklanma bildirýän dünýä jemgyýetçiliginiň ünsü prezidentiň ykdysady forumuna etjek çykyşyna gönügipdi. Birinji Hazar ykdysady forumuna bir näçe daşary ýurtlaryň ýokary derejeli wekilleri gatnaşýar. 11 awgustda Russiýanyň hökümet başlygy Dmitri Medvedew Türkmenistana bardy. Ol 12 awgustda forumna eden çykyşyny Russiýanyň Kaspy konwensiýasyny ýakyn wagtlarda ratifikasiýa etjekdigini aýtdy. İran we Russiýa bu konwensiýany henüz tasdiklamany gelýär. Berdimuhammedow forumda sözlen sözünde Hazar deňiziniň bioköptürlülügini hemde ekolog deňagramlylygy gorap saklamakda ulmyň ähmiýetini beledi. Ma'lum bolşýaly Russiýa Hazar deňiziniň üstünden çekiljek geçirji taslamalary olaryň deňiziň ekologiýa şertlerini ýetirmegi mümkin täsirlerini aýdyp garşy çykyp gelipdi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň gödüňünde tutýan Hazar üstü gady geçirji taslamasyny goldaýar. Türkmen prezidenti forumuň çäklerini Türkmenistana baran daşary ýurt wekilleriniň başlytanlary ýokary derejeli daşary ýurt resmiýetleri bilen duşuşdy. 12 awgustda Medvedew ýany bilen Türkmenistana getiren Aurus kysymly Rus awtomobilini Berdimuhammedowa görkezdi. Rossiýa 24 telekanalynyň görkezen video süjetlerini Berdimuhammedow Rus premierini bu awtomobillerden satyn almaga istek bildirýänliklerini beýan edýär. Ýöne ulagyň reňkiniň ören möhümligini sözüne goşýar. Muňa Medvedew ýylgyryp sargyt kabul edildi. Bilýäris ulagyň renk hökman ak bolmaly diýip jogap berdi. Mundan öňür Azadlyk radiosy Türkmenistanyň häkimetleriň raýatlanyň şahsy ýeçiligine awtomobillerini we döwlet gulluklarının hyzmatyna ulaglary ak reňke mejbur boýatdyrýanlygy barada ençemegedek habar beripdi. Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä 11 awgustda Berdimuhammedow Awaza milli syýasatçylyk dolugyny Bolgariýa Respublikasynyň premier ministri Boyko Borisov bilen hem duşuşdy. 12 awgustda Türkmen prezidenti Awazada Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri Nowruz Ismailogly Mämedow bilen duşuşdy. Şu günlerde Türkmenistanda we dünýäniň beýleki musulman ýurtlarynda Gurban bayramy bellenýän mahalynda Türkmenbaşy şäherinde we onuň töwereginde ýaşaýan raýatlara gurbanlyk mal öldürüp sadaka vermek dil üstü bilen gadagan edildi. Bu barada habar berýän Azadlyk radiosynyň habarçysy gadagançylygyň Türkmenbaşyda geçirilýän halkara çäre ýagny 1-nji Hazar ykdysady forumy bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Dün Türkmenbaşy şäheriniň we töweregindäki şäherçeleriň häkimleri gurbanlyk mal öldürmegi we sadaka vermegi gadagan etdiler. Häkimler 13 awgustda Çenli şäherde we onuň goloý goltumunda ýekejede hereket bolmaly däldigini tawşyrypdyrlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy yerli ýaşaýjylaryň we hökümet hemde büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp 10 awgustda habar berdi. Onuň sözlerine görä Balkan welaýatynyň yerli resmiýleri bu gadagançylygyň sebäplerini Türkmenbaşyda geçirilýän 1-nji Hazar ykdysady forumy döwründe şäheriň arasaçylygynyň hemde tertip düzgüne gödökçülügiň ýokary depginde üpçün edilmegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Häzir halkary çäre sebäpli myhmanlar geldiler. Resmiýler şäheriň arasaçylygyna we tertip düzgüne gödökçüligi päsil ýetirmezlik maksady bilen şul Gurban bayramyny bellemedligi tawşyrypdyrlar. Şuň döwlet telewiziýasynda Türkmenbaşyda we Awazada Gurban bayramynyň bellenilendigi barada video reportajlar görkezildi. Ýöne bu reportajlar mundan 5 gün çemesi öň yerli medeniýet işgärleriniň gatnaşmagynda surata alınıp öňünden taýýarlanylypdy diýip habarçy belledi. Bellep geçsek Türkmen däp desurlaryna görä Türkmenistanda adatçy Gurban bayramynda janyny öldürilip, eli ýuky maşallara paýlanýar ýa-da gadan atarlyp gurbanlyk sadakasy berilýär. Azadlyk radiosynyň ýokarda görüň edilýän gadagançylyk we munyň sebäpleri barada Balkan welaýat we Türkmenbaşy şäher häkimlikleri bilen habarlaşyp, kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu waka 11-12 awgustda Türkmenbaşyda 1-nji Hazar ykdysady forumynyň geçirilýän mahalyna gawat geldi. 11 awgustda öz işine başlayan bu halkara çäre Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew bilen bir hatarda başada ençeme ýurdun döwlet we hökümet baştutanlary gatnaşýar.
Soňky günlerde Aşgabatyň döwlet dukanlarynda alyjylara hödürlenýän çöregiň we unyň hili yaramazlaşypdyr. Döwlet dukanlarynda kadaly hili çörek tapmak kynlaşdy. Köplenç pes hili goňur çörek satylýar. Ony iýip bolmaýar, onuň iýsi yaramaz diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 10 awgustda habar berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä dürli dukanlarda çöregiň hili tapawutlanyp bilýär. Biz 3 sany dukana aýlandyk. Ak çöregi satyn almak üçin soňundan tapdyk. Berde Türkmenistanda ony ak çörek diýip adlandyrýarlar. Hakykatda bolsa ol onçakly ak hem däl diýip habarçymyz bellidi. Ýa-ni ýakynda Azatlyň habarçylary Aşgabatyň döwlet dukanlarynda satylýan unyň hiliniň yaramazlaşýanlygyny hem habar beripdi. Olaryň sözlerine görä paýtagtyň dukanlarynyň ençemesinde heňlän we yaramaz isli un satylypdyr. Türkmenistanda döwletiň garamagyndaky dukanlarda ilata käbir azyk önümleriniň ketkitlenen nyrkdan satylmagy ýola goýuldy. Hususan da çörek ýarym manatdan satylýar, unyň 1 kilogramy 1 manatdan satylýar. Emma soňky ýyllarda azyk önümleriniň gytçylygy ýygyderli ýüze çykdy, haritler çäklendirilip satyldy, uly nowatlar döredi. Aşgabatda we vilayatlerde döwlet dukanlarynda çäklendirme ýerdilen wagtynda ilata adam başyna 2 çörekden 1 kilogram şekerden, 3 kilogram tüwden we 5 kilogram undan köp satylmandy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda gyt haritlaryň ýanyndan geçmeýän haritlaryň şeýle-de möhleti geçen önümleriň goşulyp satylmagy ýaly ýagdaýlar hem serek däl. Soňky aýlarda çörek, un, tüwü, şeker, paxta ýagy we ýumurtga gytçylygy ençeme gedek güýçlenipdi. Türkmenistanyň ilata azyk önümleriniň gytçylygy we çäklendirilip satylmagy bilen 2017-nji ýylyň aýagyndan beri ýüzbe-ýüz bolup gelýär. Tutuş ýurt boýunça azyk önümleriniň öpüşünçiliginde bökdünçlikler döräp durýar. Ýüzlerçe adamlyk uly nowatlar emeli gelýär. Paýtagty ilatyň azyk öpüşünçiligi vilayatlara garanda ganimat hasaplanýar. Sinçilerin bellemegine görä Türkmenistandaky azyk nowatlary we döwlet tarapyndan ketkitlenen nyrkdan azyk satýan ýürütleşdirilen dukanlaryň saklanmagy ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan we ilatyň alyjylyk ukybynyň pesliginden habar berýär. Şol bir wagtda ýurdun ýolbaşçylary döwletiň ykdysady kynçylyklaryny boyun alman gelýärler we halk hojalygynyň ähli taraplaryň ýokary görkezijilere ýetenligini eglan edýärler.